Davaralı masat atmazlar ilki bilen garasa da baqy bir tarap Türkmenistan bedewatly atmaradyň mekaniýanyň şanyna guralan sergini sinadiler. Welayat häkimligine bu sonşy çykyşlardan dowam eden davaraly masat ýokary hukumatligi wetenni. Bu ýyl diýarymyz üçin halkara hem dünýä derejesindäki A dawrynyň pogtalanan nurana ýyllarynyň biri bolar diýip ulu bu sonşlan belli geçmek bilen masat atmazlar Türkmen halkynyň milli lideri. Türkmenistanyň halk masatynyň başlygy Gahrman Arkadamydy. Hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymydy we ähli halkymydy. Garaşda da baqy bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekaniýy bilen tüý sürekden gutladylar. Şu ýylym şany wakalary bedewatly ötüşleri bilen ýurdumyzyň täze taryhyny bezejek, watamyzyň ykdysadyýetine, senagatyna, medeniýetine, dürli podaklaryna, halkymyzyň durmuşynda ajaýyp ýyllaryň biri bolmak ardy gödeli. Belen şäherli merdany halkymyz asarlaryň jümmüşine döredilen milli gymmatlyklaryna uly sarpa goýmak bilen çuňur oýlanşykly döwlet syýasatynyň netijesinde ýurdumyzda ata-babalarymyzyň ihlasy indirilip, kämilleşdirilen we sunuw derejesine ýetirilen nusgaw gymmatlyklarymy gorap saklamakda, wagt etmekde hemde dünýä ýaýmakda uly işler alyp barýar. Pedelerimizden paýhasy, iň gözetimli felsepewi garaýşlary, döwletlik ýörlegeleri berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne dowam etdirilip, täzeçe rewişde şöhrenenýär. Belin şäherli türkmen halkynyň bu ýysanjyna we şöhratyna, oşor ganatyna deňelýän bedewlerimiz şöhratly taryhymyzda uly iz galypdyrlar. Mertlik hem aýdysızlyk bilen tapatunan ahal tekatlarymyz dünýä ýüzünde uly meşgullyk gazanypdyr.